Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Allamrat Rahimov. Bugün 2021-nji ýylyň 5-nji iýuny. Bu gedekki gepleşigimizde biz odallanym wada berişimi diýäli. Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky raýatlarynyň öz ellerindäki bank kartlaryny ulanyp pul çekmekde yüzbeýüz bolup gelýän kynçylyklar bilen baglanyşykly meseleň üstünde durup geçmekçi hudusanam Türkmenistanyň banklarynyň şol raýatlaryň öz bank hasaplaryndan almakçy bolýan pullaryna giýirdiýän çäklendirmeleriniň näme derejede kanunylygy ýa-da dälligi barada hemem şu mesele bilen baglanyşykly indi biziň nirik ýüz tutmalygymyz barada durup geçer. Muňa ödem biziň ha ýaň ýakynda geçiren şu pasport almak meselesi bilen baglanyşykly arza ýazmak aksasyna meňdeşlikde öz borçly bir çäre bolar. Şoň üçin men öz watandaşlarymyzy ellerine bank kartlaryny göçerýän islenlik watandaşymyzy şu aksiýa, şu çäre gatnaşmaklyga çagyrýar. Ödem aktiw gatnaşyň. Sebäbi bu problema siziň hemmeňiziň problemaňyz, bu problema geljekde de siziň bala çagalaňyzyň hem yüzbeýüz boljak problematy. Şoň üçin edil şu pasport meselesini biziň şunkun çözmesek, şu problemaň ertirk gün öz nesillenmediň problemasyna öwürleýänligi ýaly edil şu bank karty bilen baglanyşykly meseleni biz çözmesek, şoňa nokot goýmasak, şu problema hiç ýaşan çözülenok. Şoň üçin gaýrat ediňde öňü bilen men kanalyma abone ýazylyň, hemem men geçirýän şoň bilen baglanyşykly edýän çykyşlamy iýdarlap synedy oturuň. Inni şunky aksiýamyz biziň ha şu odalan wada berişimiz ýaly ine şu Türkmenistanyň banklarynyň hem häkimiýetleriniň daşary ýurtda ýaşap beren biziň student ýaşlanmady bolsun, beýlek raýatlanmady tapaw ýok. Şolaň pul almak meselesine giýirdiýän çäklendirmelerine garşy öz boluşly bir aksiýa bolar. Inni biz odalarym aýdyp gelýär. Türkmenistanyň banklary siziň şu eliňizde göterýän kartlaňyzy ýöne eliňizde gowşurýan bir gurama. Ol kartyň eýesi, ol karty çykarýan hem ol karty güýje girdiýän Türkmenistanyň banklary däl ýa hökümeti däl. Siziň şu göterýän bank kartyňyzyň ýüzünde ýa Mastercard diýip ýazylydyr ýa-da Visa kart diýip ýazylydyr. Mastercard korporasiýasy ýa-da Visa korporasiýasy Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna yerleşen, iş alyp barýan, hem şu taýda döredilen uly korporasiýalar. Türkmenistanyň banklary şol Amerikan korporasiýalarynyň öz bolşy partnerleri bolup durýarlar. Olar hem Türkmenistanyň banklary hem şol Amerikan korporasiýalarynyň öňünde bir giden borçnamalar alýar. Şol kartlary öz müşterilerine bermekde bir giden borçnamalary öz üstüne alýar. Şol borçnamalaryň biri şol kartlary göterýän öz müşterileriniň erkin pul alyp bilmekleri üçin, erkin öz hasaplaryna pul ýatyrmaklary üçin hemme şertleri öwretmeli. Ondan dünýäň niresinde siýahat edýändigine garamazdan şol müşterileň öz bank hasaplaryndan şol kartlary ulanyp çäksiz meşgerde diýen ýaly pul almaga şolaň mümkinçiligi bolmaly. Ol çägi Türkmenistanyň bankynyň öz isleýişine görä giýirmäge haky ýok. Şu çäklendirmeleri giýirmek üçin odaly bilen Türkmenistanyň banklary, Visa korporasiýasy ýa-da Mastercard korporasiýasynyň ruhsatyny almaly, şolar bilen maslahatlaşyp etmeli. Emma şunkun Türkmenistanyň ha daşary ýurtlarda biziň ýaşap beren raýatlanmadyň her aýda aljak puluny $50 ýaly meçhörde çäklendirme giýirmegi ýa-da inha başga bir hasap açdygyna valyuta hasaby diýip bir zat daýdyr. Şu valyuta fonduny hasabyny açdan bir azajyk köpräk beren bolýarlar. Şular ýaly çäklendirme giýirmegi şolaň haklary ýok. Öz islegleri boýunça. Indi biz näme etmeli? Türkmenistanyň banklarynyň şu eden etdilikleri barada şu kartlaryň hakyky eýesi bolan Visa kart, Visa korporasiýasyna ýa-da Mastercard korporasiýasyna ýüz tutmaly arza bilen. Hemem şolaň eden etdiliklerini şolara ýetirmeli.
Tebä pikir etmeýän şol Amerikan korporasiýalary şu Türkmenistanyň bankynyň edip oturan şu edenetçiliginden habarly duruýdy pikir etmeýän. Sebäbi siz ýetirmeýäňiz, biz ýetirmeýäk şolaryň habary ýok. Türkmenistanyň banklary olara hemme gulaly ulluk diýip hasap berip oturýarlar, hasabat berip oturýarlar. Onuň olar nirden bilsin? Siziň hiç ýeriňizden adyňyzdan şolara hiç şikayet barmasa, olar nirden bilsin? Bular bolsa bütün dünýäň guramalarynyň gözüne çöp atyp gelýär, ýani häkimiýetler öz berýän hasabatlaryna. Bu banklar hem öz berýän hasabatlaryna olaň gözüne çöp atyp gelýär. Şoňa düşünün. Indi biz näme etmeli? Indi biz şu Türkmenistanyň banklarynyň ýa-ni şu bank kartlaryny ulanmakda biziň alyp biläjek pulumyza girdiýän ýa-ni şäklendirmeleri barada maglumaty şolara ýetirmeli. Indi bizden näme ýazyp ýetirmeli hem näme hil arza ýazmaly. Şu arzaň tekstini mene ýan taýýarladym ingliz diline. Ine şu arzaň tekstini siz men şu video ýazgymy aşaňdan taparsyňyz. Ýöne odaly bilen ine şu gepleşigim Visa karty bilen baglanşykly gepleşik. Kimde kim Visa kartyny göterýän bolsa Türkmenistanyň haýsy bankyndan alandygyna garamadan eline şu kartyň ýüzünde Visa karty diýip ýazylan bolsa, Visa diýip ýazylan bolsa, ana şolara tegişli şu gepleşik. Ertirki gepleşigim Master kartyny göterýän müşterilere ýa raýatlamada tegişli bolar. Indi ýöne hemmeňize ýadyr şu meňi ün serpdiňler. Biziň häzirki aksiýamyz, biziň häzirki geçirjek bolýan şäherimizde şäherimizi ün serpdiňler. Indi odaly bilen etmeli adyňyz näme? Kimde kim ýanky aýdyşymýaly? Elinde şol Visa kartyny göterýän bolsa, şu video ýazgyň aşagynda siz ine şular ýaly bir instruksiýany görersiňiz, habar ýa-ni kontaktlary. Iň ýokarysynda siziň görjek adyňyz men öz şahsy adresim, elektron adresim, buňy bilen göndergende siz men bilen habarlaşyp bilersiňiz. Oň aşagyndan siz şular ýaly arzanyň iý berilmeli sahypasy bilen bir zat görersiňiz. Ine şu taýda ýörüýte bir şelgi bardyr. Şu şelgini bassaňyz siz şu Visa karty bilen baglanşykly şikaýatyňyzy nirden uratmaly baradaky ýörüýte sahypasy çykar. Ýöne ondan odan size tekst gerek bolsa, arzanyň teksti gerek. O arzanyň teksti men taýýarlanan, ine şu taýda ýörüýte men şelgi goýdum. Şu şelgiä bassaňyz, şu şelgim ýan kaýdyşym ýaly şu videoň aşagyndadyr. Şu iň aşagdaky şelgiä bassaňyz, siziň öňüňizde ine şular ýaly bir tekst peýda bolar. Bu teksti siz aňsatlyk bilen kopýalap bilýäňiz. Men şonu ýörüýte kopýalap bilmeňiz üçin men bunu şu ýörüýte Google'un dokumentleri ýerleşdirilýän, tekst ýerleşdirilýän sahypasynda ýerleşdirdim. Indi seredin şu geçenki gedek biziň şu pasport meselesi bilen baglanşykly iý beren arzalanmada da taýýarlandy şeýali şu taýda men ýöne bir mysaly at goýdum şu taýda. Siz näme etmeli? Siz şu teksti öňü bilen başga ýere göçürmeli. Şeýdip alyňda kopýalap, alyňda şuny Word programmasyna ki tekst goýulýan bir näme açyň. Sahypany açyňda şu taýda kopýalap şunu goýun. Şu sahypany. Ondan soň näme etmeli? Haýsy gün siz iýerjek bolsaňyz, şu haty şu güni görüp koýdum. 6 bolsun, 7 bolsun tapagy ýok. Ondan soň şu taýda birinji sahypada, birinji tetirde Amanow diýip at durandyr. Şu taýda öz adyňyzy, familiýaňyzy görüp koýdum. Ondan soň siziň hiç il adresiňizi, adyňyzy görüp koýmak gerek gel. Şu taýda diňe siziň hakyky pasportda görä adyňyz, familiýaňyz bolmaly. Ondan soň şu taýda ýaýyň içinde siziň kart nomeryňyzyň başky 8 san nomery bolmaly. Ol näme üçin gerek? Şol siziň Visa korporasiýasy siziň arzaňyzy alanyna öňü bilen siziň adyňyzy öz sistemasyna salýarlar, hem kartyňyzyň başky iň bolmanda 8 san nomeryny salyp, şu siziň hakykatdan şu Visa korporasiýasynyň kartyny ulanýanlygyna göz ýetirmeli şolar. Şoň üçin gerek. Ondan şu taýda birinji abzatyna siziň şol kartyňyzy haýsy bankdan alanyňyz barada maglumat gerek. Men bu taýdan haý adamda Türkmen bankdan alynan Visa karty diýip ýazdım. Ýöne siz haýsy bankdan alan bolsaňyz şu bankyň adyny görüp koýdum şu taýda. Daýhan bank bolsun ýa bilmedim Türkmen bank bolsun tapagy ýok. Haýsy bankdan şu karty alan bolsaňyz şondan soň şu taýda şu bankyň adyny ýazyň. Bolly, ödem latin harfler bilen ýazylmaly. Siziň bar etmeli adyňyz şu birinji abzasda 3 tane zat. Öz adyňyz, familiýaňyz ýazmaly. Ondan soň eliňizdäki şol Visa kartyň
başka 8 tane nomerini yazmaly, hemmeden nomerini yazmaly. No, şol eliňizde kartda 16 tane nomer vardır. 16 tane sıfır var. Şonu hemmesini yazmaly, başka 8 tane nomerini yazsaňyz boldy. Ondan soň şol karty siz haýsy Türkmenistanyň haýsy bankyndan alan bolsaňyz, ine şu taýda şu garaldyk görkezlen ýerde şo bankyň adyny ýazyň. Boldy. Ondan soň iň aşagda ýene de siz adyňyz, familiýaňyzy şu taýda özüňiziň küýüni goýun. Boldy. Indi şu teksti alyp ondan soň siz näme etmeli? Siz öňünden eger şu tekstde näme ýazylandygyny düşünjek bolsaňyz, eger inglizçe düşünmeýän bolsaňyz, şu şeýdi kopýalap alaňyzdan soň Google'un özünde google.translate.com diýip bir sahypa vardır. Şo taýda şunu şu tekstde siz inglizçeden orçağa da geçirebilirsiniz, inglizçeden türkçe'ye de geçirebilirsiniz, hatta inglizçeden türkmençe'ye de geçirebilirsiniz. Şo taýda türkmençe'ye de tercüme edilýän öz funksiyasy var. Türkmen dili hem şo taýda bardyr. Tercüme edilýän dilleň arasynda. Şoňa tercüme etseňiz, özüňiz görersiňiz, iň bolmanda takminan şoň mazmunyna düşünýärsiňiz. Bu taýda hemme zat kanun esasda ýazylan, ýagny men näme aýdýan bu taýda, näme düşündirdim? Şu Visa korporasiýasyna şol ne sizin ulanýan şol kartlaryňyzdan alınjak, çekiljek pulo her aýlyk pulun meçhörüne ören uly çäklendirmegi ýerdilýär. Eger edil häzirki wagt sizin tygyşytlaýyş hasabyňyza berkidilen kartdan aýda $50 çekmäge mümkinçilik berýärler. Eger valuta näme hasaby diýip açan bolsaňyz, valuta hasabynyň edil häzirki wagt bize gelip goşan maglumata görä $100 çykaryp bolýar her aýda. Ýöne eger aňarda para berseňiz, garyndaşlaryňyza para berdirip adam tapsaňyz bankdan ondan has köprägim çykaryp bolýar. Bu diňe takminan ýani häzirki çykaryp bolýan puly görkezýär. Esasy hemme adamdan köpçüligine ýeli ýeterli pulun meçhörüni görkezýär. Ýöne şu taýda bir sözlemde men aýtdym, bu görkezilýän ýani bu girilýän şäklendirmeler üýtdülip dur. O käte hiç zat alyp bolanok, käte köprägim alyp bolýar. Ýöne häzirki girilen şäklendirmeler ine şundan ibaret diýip görkezdim. Ondan soň şu Türkmenistanda adam hukuklarynyň bozulýandygy, hemem şoň bilen baglanşykly şol wagtyň özünde şu banklaryň öz edenlerini edip, şular ýaly öz başlaryna bir düzgünlerge ýerdýändygy. Buňam adamdan ýagdaýyny hasam kynlaşdyrýandygyny aýdyp şoňa da ünsüýekdim. Ondan soň ýa-ni şol Visa korporasiýasynyň ýol başçylaryny şu mesele üns bermeklige çağırdım. Hemem şu Türkmenistanyň banklarynyň şu Visa korporasiýasynyň partnerleri hökmünde kanun bolmalara ýa-ni ýol beren bolsa şoň üstüne açyp şolara çäre görmekligi, hemem haýdan haýyndy mundan beýlek şu problemaň öňüni almaklyga men şol ýa-ni Visa korporasiýasynyň ýol başçylaryny çağıryp şoň bilen jemleýän ýöne hatyň iň aşagyna da şu haty ýazan adamyň şahsiýetini Türkmenistanyň häkimiýetlerine bermeýän diýip, ene şu geçen gelip ene pasport bilen baglanşykly ýadan arzamyzdaky ýaly haýşam şu taýymy goşdum. Şoň üçin gaýrat edinde çekinmeýän şolar ýaly arzany taýýarlanyp berilen arzany iýberämäge nesil bir çekinip oturmaňda şuňa aktiw gatnaşyň. Sebäbi şu günden gün siziň özüňizde degişli. Eger şuň gün sizde kart ýok bolsa, erçek gün siziň çagaňyzda bolýar. Ya da mene $50 alyan bana yetýär, ya mene $100, $150 alyp bilýän bana yetýär diýip oturmaňda şol beýleki adamdan aladas ne diýem şunu edin. Biziň student ýaşlamyň çagalamyň aladas ne diýip şunu goşulun gaýrat edip. Indi siziň etmeli adyňyz näme? Ne şo ýanky şun kopýasyny aldyňyz. Ondan soň adyňyz, familiýaňyzy üýtdetdiňiz, hemme maglumaty ýanky aýdylşýaly girdiňiz. Ondan soň siz şu teksti şu ýörüýte bir sahypada goýmaly. Onam näde goýmaly? Ine şu başda görkezşim ýaly, şu tekstin goýulýan ýerine girmek üçin ine şu ikinci hatarda arzanyň iý berilmeli sahypasy bilen ýerde görkezilen şelge basyň. Şoňa basarsyňyz boly, şular ýaly bir sahypaçylar. Ine şu Visa korporasiýasynyň ýörüýte sahypasy ödem şolar bilen habarlaşmak üçin, şolara arza ýazmak üçin ýörüýte ýöredilen sahypasy. Ine şu birinji sahypasynda şu taýda ýokartynda özüňiziň kimdigini görkezmeli. Özüňiziň kimdigini görkezmeli. Ýani şu taýda aşağı bakyp duran ýaýyň şu görkezýän nemelerinden siz saýlap almaly adyňyz, siz kim? Siz şu taýda consumer diýen kategoriýa degişli. Siz şolaň adaty bir müşterisi. Şoňa basmaly. Şu içinden siz consumer diýen sözi saýlap almaly. Ondan soň bu seterde, bu gapdalyna sağ tarapdaky seterde sizin şikaýetiniz näme bilen baglanşykly? Sizin şikaýetiniz ine şu taýda kart
kart acceptance diye. Kartın işleyiş funksiyonu bilen bağlanışıklı. Kartın şo sizin bank kartınızda ulanmakdaki problemi bilen bağlanışıklı. Şoň üçin siz näme diýäňiz? Şunu saýlaýaňyz. Card acceptance diýen varianty saýlaýaňyz. Şonu ýaşaýaňyz bolan onuň aşağından bir giden anketa çykýar. Ştaýda doldurmaly anketa bar. Şoň ödeli çykýar şu ýokardaky iki santyny görkezdiňizden soň. Ondan bu taýda etmeli zat näme? Siz ödüňiziň adyny diýýäňiz, şu tertirden soň bir sağ tarapdaky tertirden familiýaňy diýýäňiz. Edil pasportuňyzda görkezilýär. Ondan soň siz hökmançdaky e-mail adresiňizi ýazmaly. Onuň üçin hem sizde hökman elektron adres bolmaly. Şonu ýazýaňyz. Ondan soň şu taýda ikinji tertirde ine şu sağ tarapdaky penjerejikde şol karty size kim berdi? Türkmenistanyň haýsy banky beren bolsa şol bankyň diňe adyny ýazmaly. Türkmen bank bolsun, Daýhan bank bolsun edil şol resmi ýazylşy ýa-da latin harfleri bilen ýazýaňyz. Ondan soň ine bu taýda bu tertirde siz eliňizdäki kartyň başky 8 san nomeryny ýazýaňyz. Ýa-da ardaň içinde görkezlen nomer we 8 san. Şonu ine şu taýga ýazmaly. Diňe başka 8 san nomer. Bolly. Inni ondan soň şu aşagyna ullokan penjere açyrýar. Şu ullokan penjereň içine siz ya yankınny ödüňiziň taýýarlan tekstiňizi we adyňyzy, familiýaňyzy hemme adyňyzy salyp. Ana şon taýýarlan tekstiňizi şo taýy yerleşdirmeli. Ina şeý diýip, aýdaly ödüňiziň şo kewşirlen tekstiňizi aldyňyz kopya, şu taýda şoň kopýasyny şu taýy salýaňyz. Şu taýy salaňyzdan soň şu taýda sahypa ýa-da görkedeýin. Siz dolduraňyzdan soň şunu ýaly bolmaly. Ine consumer card acceptance Amanov ine şular ýaly. Masaly näme görkezýän. Ondan e-mail adresiňiz aýdaly Türkmen bank size karty beripdir. Onuň ine birinji näme siziň başky 8 san nomeryňyz kartyňyzyň. Ondan soň tekst şu taýda yerleşdirýär. Bolly. Şu tekst yerleşdireňizden soň şu taýda siz robot mı ýa dälmi diýip penjerejik çyksa, şu taýda basyňda men robot dälip görkezmeli. Ýani käte sahypalaryň özleri awtomat ýagdaýda da şunu ýaly zatlary ýerip bilýär. Ondan soň ine şu taýda iň soňunda şu gök düýmäni basmaly. Complete form diýilen ýere bassaňyz, ondan soň şu hat gitmeli. Ine şu ýerip bolýan ýeketäk usuly şu. Visa korporasiýasyna arza ýazmaklygyň şu taýda ýeketäk usuly şu. Visa korporasiýasyna başga hili e-mail adresiň üstünden arza ýerip bolan okynansak da şu ýan kaýdyşym ýaly şu zatlary aradaky instruksiýany ha şu videoň aşagyndan taparsaňyz ýa-da çelgileri. Ýene bir ýerde gaýtalap görkezýän. Ina birinji siziň tapmaly zadyňyz şol arzaň teksti, şoňa bir seredin, şonu kopýalap alyňda Word sahypasynda sahypa açyp şu taýda ýetdirýäňizmi ýa başga ýerge yerleşdirip ýetdirýäňizmi, şo taýda yerleşdirip öz adyňyzy, familiýaňyzy şu hemme ýanky ödüňizde degişli zat şu taýda dolduryň içine salyp, ondan soň ýanky arda berilýän sahypany açyň. Ine şu ýokardaky ikinji tertirdäki çelge bassaňyz, şu arda berilýän sahypaň özi açylar. Şu taýda da ýan kaýdyşym ýaly hemme etmeli adyny edilmek düşündürüşüm ýaly etseňiz, ondan şonda uğradyp bolýar. Ana bar etmeli adyňyz şol. Şoň üçin adamlar gaýrat ediňde indi bu işdenem ketede durmaňda gatnaşyň. Gatnaşyň ýene bir ýerde kaýş edýän gatnaşyň. Hemem öz tanyş bilişlerimizde de şu wideoň çelgesini uğradyň da şu meň çykyşymyň olaram çağırın kimin elinde Visa kartı bar bolsa şu gepleşik dinletinler de men ýanky aýdyşym ýaly hemme instruksiýa eýerip şu zatlar dogry ýerine ýetirsinler, şu arzaňyz gönü barmaly ýerine barýar. Siz öňüň tarapyndan ýetmeli işiňizi edin. Aňyrda olar nähil şäre görür ka buňa öňe netije berermi ka diýip bu taýda öňünden bir zatlary ýanky palatyp oturmagyň geregi ýok. Olar hökman şäre görürler. Ina biz de geçen gedek pasport meselesi boýunça arda ýazmak şäresini ýola goýduk. Indi häzir kwalt bize gelip goşan maglumata görä Türkmenistanyň häkimiýetleri gowdan başlapdyrlar. Bilen täk edil häzir ýanky wakalardan öňürdip bir zatlary elan etjek bolamyk. Ýöne ýakyn wagtlarda şolar hökman bir täzirlikler giýirdiler. Ödem raýatlanmadyň bähwidine boljak şo giýiriljek şähereler. Eger şol häzir giýiriljek bolup ýören şähere odaga çekdirilip urasa raýatlanmadyň aladetini edip şolara pasport bermek ýa-da şolaryň pasportynyň möhletini has
gögne jaý talaba laýyk udaldyp bermeseler, onda biz talap etmegimizi, arza ýazmagymyzy ýene de dowam etdireriz. Ýöne şol netije berýär adamlar. Mene bir gede aýdýan şo pasport bilen baglanşykdy. Biziň ýazan arzalarymyz eýem netijelerini berip başladylar. Türkmenistanyň häkimetleri edil häzir kwat gowulyp başladylar. Şolurda belli işler häzir ýola goýuljak bolýar. Eger şular şu orta ýolda häzir ýene şonu tawdatsalar, hiçili bäkwitli bir şödügüt bir de görkezmeseler, onda biz ýene de çärämiz dowam etdireriz, bizimle oturmarys. Şoň üçin gaýrat ediňde şu çäre hemmeňiz ýerli ýerden gatnaşyň. Indi men ine şu günki beren gyýtgajuk düşündürüşim, ýan kaýdyşym ýaly master ýa-ni viza karty bilen baglanşykly ertirki gepleşipde siz master karty bilen baglanşykly arzaňyzy nirek uradylmak bilen uradylmaly barada käbir düşündürüşleri hem instruksiýalary eşderdiňiz. Şoň üçin o gepleşigem duşuňyzdan geçirmäň, ha ertir şo barada da ýörüýte düşündürüşli gepleşigi diňläsiňiz. Onda şu günlükçe üns berip diňläniňiz üçin köp sag bolun.